Salam alaykum vatandaşlar. Bugün men Türk'te 19'na çıkış eden dağlarımda setlenetmeli. Eşitişme göre soru çekilip, suratlar düşürülüp, yüzünüze suratı düşürüp, kimlik bilgileriniz alınıptır ve alınan bilgileriniz hem Türkmenistan konsolosluğuna veriliptir. Ve Türkiye'de bilen oklar mı Türkmenistan'a eğer siz şu vakti geçirgen dağıtlarınız var da bilgi verilse, dokument bilgileriniz verilse, başınıza gelecek dağıtları bilen oktur ödeyeniz mi bilyeler, katı bilyeler. Türkmenistan bilen bilişleşen mi Türkiye? Türkiye'de adam insan hakları korumalı deyip yürüyte kanun var. Nerede şu kanun? Eğer de vatandaşlar şu bolup geçen zatlar içeride hemen bolup geçeni men anık bilemok, sebebi bolup geçen zatlar vardı, çıkış eden bar mı yok mu? Ben görmedim. Eğer bar olsa da içeride size ne edildi, şu zatlar vardı, çıkış etseniz bir de yarımınız kuvu olurdu. Türkmenistan'a izinde kaydıp barmaktadan için ne hilek hopladığını hem siz düşünüyorsunuz hem Türkiye'de şunu edenler katığı düşünüyor. Şu sebeple siz suda verip biliyorsunuz. İnsan hakları deyip bir sud var yürüyte Türk'te. Ve men diyemem gönü gidin barın suda verin diyemem. Advokatlara gidin. Advokatlarla gürleşin. Türk'te advokat hiç ile gürleşinin için pul alanok muğuttur. Liboy bir advokada varıp girip arkayın 1 saat 2 saatdan gürleşip biliyeniz. Başınızdan bol geçen zatlar aydın ve o advokat size yol görkezir. Nämetmeligi barada. Siz eğer Türkiye'de bu haksızlık edemezse Türkiye hükman ýagdaýda size oturum izni hiç ile şertsiz zatsız bermelidir. Sizi qorak altına almalıdır sebebi öz elleri bilen sizi oda etdiler. Hükman alaymalıdır sizi vatandaşlığı hükman almalı. Sizi qorak altına almalı. Vatandaşlık bermese de size hükman ýagdaýda oturum izni bermeli. Sizin elinizde daş Türkmenistan pasportunun surağı geçen olsa da Türkmenistan pasportunu yitirseniz hem size edilen şu zulüm sessiz kalman ve hükman ýagdaýda advokat bilen gürleşin. Bolup geçen zatları aydın, suda berilýänmese suda berin. Eger Türk'te size şular ýagdaýlar edilen ýagdaýyna Ýewropa tarapa geçin. Ýewropada hükman ýagdaýda eýe çykylýanlar Türkmenistana gidäýmen. Eger sizde baran wagtyňyz Türkmenistana barıp barmakaňyz siz ýanajak bolsalar gidäýmen. Menden size maslahat gitmen. Türkmenistan'da şu wagt kolu arada gep gurun çıkıp başladı. Biz haýsy ýurtda ýaşaýarys? Biz öz ene watanymyzda ýaşaýatmy tamam başga bir ýurtda gul bolup ýaşaýatmy? Bize isleýänli gelip eder ýalak. Bize hiç kim, hiç hilek elini değirmeyen hakkı yok. Hiç hilek bize hiç kimin elini değirmeyen hakları yok. Şoňa düşünün dogullar. Bize hiç kimin azar vermeyen hakkı yok. Näme sebäpden bize ukol edilýär? Näme üçin etdirjek geldi? Bolup geçen zatlar hükman ýagdaýda dünýä eşitsin sesiňizi. Bolup geçen zatlar gerek bolsa ses sahipsi gerek bolsa birlerine bir zatlar edip çekdirin bolup geçen zat kamera çekin. Uygur Türkleri vardır. Çin'de yaşayan ve şolaryň görýän zulmy dünýä bilýär. Dünýä bilýär ve olar basga altynda ýaşaýarlar. Biziň ýalyk öz ýurtlarynda ýaşanoklar. Men Finlandiyada ýaşaýan yüzlerce
Müňlerce Uygurlar görýän şutaýda. Awrupada yüzlerce Türk, Uygur, ýene bir zat Afrika her ýurtdan gelýän we sebäbi öz ýurtlaryna görülýän zulmy dünýä eşitdirýärler. Eger dünýä kömek etmese-de, yer ýüzüne hiç bir döwlet kömek etmese-de göç edýärler öz ýurtlaryndan. Biziň otaýda polisiýa işgärlerimiz ýa ýene bir zat işgärlerimiz olar biz gorumak bilen mükellef. Näme sebäpden olar bizi goranok? Näme üçin biz olar goranok? Näme sebäpden halka edilýän eziyet, edilýän zulmy sessiz galýarlar? Näme sebäpden sessiz galýarlar? Men onu da düşünüp bilemok. Biz bir dogan närmidik? Siz ýurduňyzy goramak üçin, bizi goramak üçin otaýda duraňyzokmy? Siz robotçalyk Gurban bolsa näme prikaz aşağı nemetse siz şonu berja etmelimi? Siz halka seyretmelimi? Siz halk üçün otaýda dälmisiňiz, men mi ýalňyş düşünýän? Men otaýda bolup geçen zatlara gün geçdikçe düşünüp bilemok we men öňüm ýalak düşünýärdim. Eger siz belkem beýle düşünýän dälsiňiz, men öň düşünjem Türkmenistanyňky içindäki bolup geçen hemme zatlar bolmasy ýalakdyr diýip pikir edýärdim. Prezident islen zadyny edibilýändir diýip pikir edýärdim. Daja tarihy öwrülüp sereden wagtyň paşalaram öz islerini edenok halk bilen maslahatlaşyp edýär. Halk bilen maslahatlaşyp edýär. Näme etjek bolsa. Sen prezident diýmek nämedigine belkem düşünüp bilýänlersiň. Sen bu mat görewde Türkmenistany gorumak görewini we halka eýe çykyp halkyň hakyny başgalar iýmesin. Türkmenistanyňka geleri halka paýlap bermelisin. Her hilek ýagdaýyna. Sen şo görewde otyrdyň. Halkyň ganyny içmek üçin näl? Prezident demek ana şol. Sen paşa deme däl öýdüňi näme käme öýdüp ýörsiň ýöne. Kelläň eýlen edip ýörsiň. Çağaýalyk bir maşina minýän, bir velosipede minýän, ýa çağaýalyk maşina minýän diýeniň sebäbi çağlaň etjek işlerini edýän. Ulup bilmän alan çağlar bolýar ýa edibilmäni, şo arzuwny, maksadyny ýerine ýetirbilmäni, soňlugy bilen görmän soňdan görän. Sen soňdan görän bolup çykdyň. Adamyň bir ýylyň içinde göz doýar, sen gözüň doýup bilmän geçdi bara. Gözüň doýup bilen ok. Vatandaşlar şu wagtga bolup geçen zatlara sessiz galmaň we Türkiýedäki haksızlyga duçar galan vatandaşlarymyza da seslenmeýär. Men aýdýan zatlarym hökman ýagdaýda barlak görüň. Men aýdýan zatlarymyň aşagyna ullakan bir many ýatanlar. Hökman ýagdaýda hereket edin. Siziň janyňyz biziň üçin hemme zat. Han aýdýasa, biz hemmemiz bir. Siziň bar ýeriňizde bizem bar diýäse, men şu wagt şutaýda siziň ýanyňyzda bolup bilmesem, bolup geçen zatlary elimden geldiğince hereket etjek bolýan. Bu da men hereketim. Men dinläniniz üçin sag bolun köp. Eger soraglaryňyz bar bolsa, kommentariýada ýazyň we şo aýyň 19-na çykyş edilýär dogalarymyzam kommentariýa aşagyna arkaň sorag berip biler. Elimden geldikçe jogaplyjak bolaryn. Sag bolun dinläniniz üçin. Sağman oturun.